O aytjak olarsınız, dirilişe kömek etmediler, o dirilişe şokat vermediler. Şol situasiýany dolu analiz ettiniz mi? Dirilişe hat berjekler diýilmedi. Dirilişe hatı sudunda berjek diýildi. Häzir bersek şol hatı sudda eýem güýjüni ýitirýär. Gaýta-gaýta şol bir hatı nemedip bolmaýar. Sudunda berjek, suduna çelli garaş diýende gapdaldan kimi diňlän bolsa, diriliş kimi diňlän bolsa ol onuň günäsi. Häzir al. Häzir sonra, häzir bersinler. Ova dirilişe nemşetdi, kritikavat edip başladı. Dirilişin pozitsiyası nemeti. İksani video çıkarar mı bular kritikavat edip? Kerimcan, dirilişcan, sen beytme. Bu videolarını ayır, udalit et. Pismopadeşke gerek mi hat? İne, me sana deyip bererler deyip şona garaştı. O taması da çıkmadı. Hatta o önkü nemelerini görseniz, önkü videolarını hatta özem aytti. Ben de tupiga girdim diye. Girdim tupiga diye. Kimin sözüne inanıp tupiga giren olsa, şol adamlar şu tupiktan alıp çıksın. O birazrak bir hareket etmezden pikirlenmeli eken.